9 içigara tentek bilen bir dana. Bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanını görüp, akıl payhassız, içigara 9 dogon var eken. Hiçbir işten başı çıkmayan bu 9 dogonu tentekler diýen ekenler. Onun obasyny ýaşayan bir dana ýeke ýigidem araba ýasap tatýamyş. Bu ýigidin ýatan arabasy ogodon hem berk bolan üçin adamlar onu alanlaryna bir de toýuna goşant bolsun diýip bahasyndan daşaram bir näçe teňgen artyk berk gider ekenler. Tentekler muňa içi ýanyp görmüş. Olar maslahatlaşyp bir giýje ýanky ýigidin ýatan arabalary bilen ýonyp boýun agaçlaryny otlapdyrlar. O ýigit bir işi tenteklen edenligini bilip içinden hop duruveriň makaly. Muny sizden ýüzes edip çykaraýsam gerek diýip hiç tat aňmadyk gal bolan bolup ýörberipdir. Eden hıyanatlarından göğünü hoş görüp tentekler dana ýigidin boynuny vurup oturanyny görüp keyp edeliň diýip 2 günden soň oň öýüne urapdyrlar. Olaryň gelýänini gören ýigit eşeginiň sırtyna 7 sany altyn manada tıkypdyrda oň ýanyna ýüpişen bolup oturupdyr. Tenteklerim öz eden işlerinden bir habar bolan bolup dana ýigidin halyny sorapdyrlar. Halipa ahwallar neçe? İş alada bilen halyň soramagy gelip bilemzok. Yatan ýerine gününe bir altyn manat alýan adamyň ahwaly niçik bolary diýäňiz diýip ýylgyryp oturan ýigit emläg ýanyna meňden okmuş. Muňa tenteklen içi od alypdyr. Olar onça giýirdeji saňa nireden gelýär diýipdirler. Ine şu ýerden gelýär diýip ýigit ýanyna ýatan tayak bilen eşeginiň bykyna çalyjy dürtüpdir weli, ol guyrugyny gallyryp helki dıkylan manatlaryň birini gaçyrypdyr. Muňa hayran galan iş ýakman tentekler mümkürlük bilen ýanky manady süpürüşdirip görseler, ol hakykatdanam altyn manatmyş. Ine onsoň olar maslahatlaşyp bizim bir aýky giýirejimizdenem köp. Nädibem bolsa muň eşegini elinden alalyň diýip karara gelipdirlerde. Näçe alsan Allah eşeg bize ber. Sen ýa akylly ýigit muňa meňdeş giýirejili zat ýene tapar diýip dumly duşdan ýalwarmaga başlapdyrlar. Dana ýigit biraz ikirjiňlenen bolup ey bolýa bersen beräýär. Ýöne behepdäniň giýirejisiniň hemmesini özüm alyp galjak diýip eşegiň bykyna bat bilen dürtüpdir. Oslowsuz ýerden bykyna dürtülenini eşek janywer gorkusyna bir çygylypdyr göri, sırtynda galan 6 manadan 6sam atylyp ýere düşüpdir. Muny görüp agyllary açylan tenteklen biri bir eşek her gün şunça altyn berýän diýipdir. Ýok. Muny garanky jaýda bir hepde arpa bilen baksan, indi kepden her günne bir altyn berýär. Ýöne isleseň şu hepden giýirejisiniň hemmesini bir günne alban bolýar. Tentekler dana ýigidin köp bolsa 10 manada geçecek bir eşegini 1000 manada satyn alyp bir jaýa salypdyrlar. Öňünde de arpadan dol suwoluň agdyny açyk goýupdyrlar. Bular bir hepdäniň geçerine gyssanyp ziýarata gelen ýaly içi eşekli, gapyda guluply tamyň daşyndan her gün 2 çöýlek aýlanyp gidýärmişler. Ine ahir bir gün hepde doğrupdyr. 9 tentek 9 ýerden eşekli jaýa ýugurupdyrlar. Olar altyn almaga howlup gelip gapyny açypdyrlar. Görseler arpadan garnyny göjek gal edip çiýişip ölen eşek aýaklaryny seriyip ýatyrmyş. Tentekler özlerini ağlanır diýip ilki dana ýigidi günäkar edipdirler. Soň bolsa günä bizim özümizdedir. Arpany köp berendir. Hepden içine gapyny açyp habar almalymy, almalmy, ondan sonra manırsam diýipdirler. Armany bolan tentekler barbyr gaharlaryny eşegiň eýesinden çykarmakçy bolup oň ýanyna urapdylar. Dana ýigit olan geljegin öňünden bilip iki sany
bir meňzeş towşan tutup goýan eken. Ol aýaly bilen dilleşip bir towşany iş ýerine alyp gidýärmiş. Beýleksin bolsa sanlyklaryna salyp goýýarmış. Tentekler oň ustahanasyna baryp näme bir ağladyň diýip haýbat atyp başlapdylar. Dany ýigit olary hani gahar goýalyňdy, öýe baryp naharlanalyň. Nädip ağlan bolsam, şo ýerde düşündirersiňiz. Utanman sorasaňyz, puluňyzy ýylyňa gaýdyp berýärin. Men gawançyma habar edeýin, bir tagymlyca zatlar bişirip goýsun diýipdir. Tenteklen biri. Ol onno, sen munno nädip habar etjek diýipdir. Dana ýigit, on kynçylyk ýokla diýip horjunnaky towşan çykarypdyr. Gaty sesi bilen on gulagyna, "Ak gulak, tiz gitdi, gelinejene ağa mihman bilen bile gelýärdi. Börek, çörek, garaz näme gerek bişirsin diýipdir-de, towşan goý beripdir." Bennilikden zıpan towşan janawar, gulagyny ýapyryp, giň sehra tarap süýrüp gidipdir. Ýigidem haýır etmän Guranlaryny, ýonuşturan agaçlaryny ýygnap, öýüne gaýdypdyr. Oň ýüzüne düşüp gelen tentekler öýe girip görseler, saçak ýadylgymış. Üstüne de ýigidin bişirsin diýip sargan naharlarynyň hemmesi taýýar diýer. Muny gören tentekler haýran galypdylar. Olary hadam ananlarmak üçin ýanky ýigit geline ak gulak janawar haly ýadandyr. Bugun ony 15 kilekdagy aňry bäri gatnatdyk. Oňa ýerýäli bir zat berdiňmi diýipdir. Hawa käşir bilen keleme taşlapdym öňüne diýipdir aýalam. Ýigit sannyk açyp içinden beýlek towşan çykaryp alypdyr-da, oň arkasyny sypapdyr. "Ip bu toran eken ýoňa." Soňrak ýene bererin ýen bolupdyr. Şeý dip ony ýene sannyga salypdyr. Muny gören iş ýapma tenteklen biri, "Aha dost, sen bu towşanyň tüýüp bize gerek zat ekeni. İşleyen yerimiz öýümizden uzak. Gerek zatymyzy öýe habar berip durmagy gowy boljak. Muny bize sat diýen." Ýigit olara, "Sat diýseňiz sataýaryn. Ýöne söwdalaşylandan soň dawa edip men üstüme gelmäň" diýipdir. Tentekler towşany 100 tylla satyn alyp gidipdirler. Olar ýolda muny haýsymyzyň öýümizde goý bersek gap diýipdirler. İçinde biri, "Men bolmadyk bolsam, siz bu towşany söwdalaşma bilmezdiňiz. Onsoň men öýüm daş, aýalmam haýalrak. Men öýüme iý berip, şo ýerde naharlanalyň" diýip. Muny tenteklen hemmeti makul bilipdir. Onsoň ýanky, aýalym ony bişirsin, muny bişirsin diýip towşanyň gulagyna gyýgyrypdyr-da, ony goý beripdir. Gorkusyna titrap duran meýdan towşany ümdüdüne gaçyp gidipdir. Tentekler bolsa ýykylyp sürüşüp ýanky doganlarynyň öýüne eňitdirler. Bark görseler, oň aýaly gyýbata gelen goňşy aýallar bilen gyýbat hak otyrmuş. "Han nahar" diýip är oň üstüne henkiripdir. "O nähil nahar? Sen näme nahar bişirip goýdyňmy? Biziň geljegimiz towşan habar bermedimi? Akly ýerinim kämunyň. Aýdyp duran zadyň näme? Hey towşanam bir habar getirip bilermi" diýip aýal gözlerini tegeläpdir. 9 tentek bir-birine naýynjar edipdir. O haramzada ýene bizi ağlady. Bu näme bizim özümizde? Towşan janawar hini görmedik öýün nädip tapsyn? Öňürti öýlenmedik görkezip aýallarymyz bilen tanıştyrmalyk da. Ine munyň dogry gep. Şeýle de bolsa, olar işleriniň ýanyny dany ýigitden çykarmak ýüreklerini dökdürler. Ähli baýlygyny elinden alyp, öýüni towga ýüklämeli edeliň diýip, oň üstüne gaýdypdyrlar. Dany ýigit olan geljegini bilip, aýalyna şeý diýipdir. "Men saňa nahar bişir, çaý atar diýerim öli, özüň bişiriber" diýip kesirlik et. "Men damaňy çalan bolaryn, sen ölen bolup ýatardyň. Tüýdüň sesini eşitende diýrelip, taýýarlap goýan çaý naharyny çakkanlyk bilen ortaga getir" diýipdir-de, bir tokluýuny soýup, oň damak ganyny bögünne salyp goýupdyr. Tenteklen gelýänini görüp, bir dilli tüýdük bilen ýanky içi ganyny bögüni jübsüne salypdyr. Ondan gele gelmäne dawa edip başlan mehmanlar töre geçirip köşeşdiripdir. Keýwany çaý naharyň uğruna çyk diýipdir. Aýaly gap böwürde süýnüp başyna ýerinden malman, "Özüň çykyber, mehmanyňdan ýerdim" diýipdir. Ýigit
Qahar eden bolup böweni oň bokurdyny goýup durdy, üstünden bıçagyny bir süýkäp durýaly, gan çuwduryp gidipdir. Onsoň içi goşan böweni gysymyna gysyp, bıçagy ýuwmak bahanasy bilen algap daşaryp gidipdir. Ol dolanyp gelende bokurda gana boýulan aýallaryň gözüni aýyrman oturan tenteklen biri, "Ay haywan, söwmek we urmak we hey damagyny çalaýmak bolarmy?" diýip gaýgyranmyş. Şeýdäýmeldir, aýdan etmedi. Goý bir sellem ölüp ýatsyn. Onsoň diýrelder söweli 3-4 ýyllap gaňryşymak aýtmaz diýen. Hey, ölen adamda bir diýreldip bolarmy? Onun aňsat zatbam diýip, yigit aýalynyň baş ucuna çök düşüp oturup durdy. Häl kıyasan dilli tüýdügün çalmağa başlap durýaly, aýaly ýalpy gözüni açypdyr. Soň bolsa algap taş çykyp, ýüzüne, damagyna ýapyşan ganlary ýupdyr. Derrewem mihmanyň öňüne çaýna har getiripdir. Bigen hadisany gören iş ýakmaz görüp tentekler, eşekli towşany gurrun goýaly, ýöne şu tüýdüg bile ber. Ol tüýt bile gerek zat eken. Sen aýalyň aýda urwany bir gedek gaňryşyna gitse, bizim aýallarymyz her gün kejeleşýär biz bilen diýipdir. Ay berdi senin beräýerim. Men siziň bilen deň bolup durman diýip, yigit tüýdügi de manalja baha bilen tenteklere satarmyş. Aýalyny göz görkezmäge howlup baýdan tenteklen biri ilki bize baralyň diýip tüýdügi jübüsine salypdyr da, bosogosyna yetip betmäke adamny ses bilen gaýgyrypdyr. "Heley, derrow nahar et, biz azyp geldik." Aýalam oňa özünden meter gaýgyryp şermenelik edipdir. Nahar bişirtjek är sen ýaly sömpürläp gören emelsiz är däle elinden dürdökülýän är bolmalydyr diýipdir. Ärne de geregşi. On basyp damagyny çalypdyr. Yeni kejeleşäýärmikäň diýip esli garaşy oturandan soň, helki ýigidin edişi ýaly oň baş ucuna çök düşüp oturup tüýdük çalmağa başlapdyr. Emma netije bolmandyr. Aýalyň buğda dönen tenini elläp görüp, diýrenmejegine amykly göz ýetiren beýlek tentekler, sen damak çalmagyny oňormadyň da tüýdük çalmagyny oňormadyň bolşup, oň elinden tüýdük alyp, öz aýallaryna sinap görmekçi bolupdyrlar. Ýöne bu şermenni aýal diýreldip bilmän soňlar, olar alanyň nyklaryna belli kully göz ýetirip, dany ýigdiň üstüne gitdirler. Onu tutupdyrlar da suwala salyp, deňiziň boýuna getiripdirler. Özüniň suwa atyljagynyň iki uçsuzdygyny duýan ýigit, deňiziň boýuna daş ýokdugyny bilip, "Ay dogonlar, dogonlar, suwala daş baglapdyňa görýin" diýipdir. "Sen muny dogry aýtdyň. Daş baglamandyňsak, sen akyp gidip bir ýerlerden diýir çykarsyň" diýip, tentekler daş gözlemäge gidipdirler. Edil şowat halka allap, çürkäp birin sarnyk baýogy köşkden emel almaň arzuwyny edip hiňlenip gelýän eken. Oň ýoly ýanky ýigdiň üstüne düşüpdir. Şuwoluň kiçijik deşiginden muny gören dana ýigit, "Bolman, kazy bolman, öldürseňizem kazy bolman" diýip gaýgyrypdyr. Baýym ogly onu şuwoldan çykaryp, "Saňa kazy bolýan marmy?" diýipdir. "Wa howgala dost, eşdir bolsaň, padşa kazysyny kowupdyrdy, kazyçy gider ýaly bir gowy adam tapyň. Özü barly ýeriň ogly bolsun diýip bir topar anamdar adamlaryny ilarasyny beripdir. Ine, şolar men üstümden düşüp durberdiler. Men garyp, dawa çözüp biljek adam dälip, boyun togladym möli, razy bolýançan, şeýtde ýat diýdiler-de, çuwala salyp gitdiler. Innem razy bolanymy bolmanyny bilmek üçin zor gelip durlar. Senem şoň üçin gelensiň öýtdim. Muny eşitende baýoğluň nebsi oturypdyr. Maňa bermezlermi ka kadylygy? Men ýala berenlerini saňa bermezlermi? Kady bolasyň gelýän bolsa, gir çuwaly diýipdir. Baýoğly çuwaly höwesek giripdir. Dany ýigit bolsa oň agdyny bogup gidiberipdir. Az wagtdan ýanky ýere degirmen ýaly daşy gedek-gedegine göterip tentekler gelipdir. Muny duýan baýoğly ilki biraz garşylyk görkezden bolaýyn diýen pikir bilen helki ýigit ýaly, "Kady bolman, ýalbarsaňyzam öldürseňizem bolman" diýip nazarary getipdir.
tentekler muňa üns bermän, daşy çuwalyň agdyna daňypdyrlar. Şundan soň baýogly erejeň geň däligini bilip, men razy bolaýyn, kady bolaýyn diýen. Tentekler, kady bolsaňam, şehit bolsaňam, deňiziň düýbünde bol. Inniden beýlek bidik gynamasaň bolýar diýip, ony gaýadan goýberipdirler. Innin habary dany ýigitden eşdildi. Ol şo gidişine bir sürü goýunyň üstünden marpdyrdy, ony tenteklen geçjek ýoluna sürüpdir. Ahyrynda Ahmyrdan çykdy diýip gelýän tentekler bir seretse, diýinlik diýen bäsleşleri bir sürü goýuny öňüne salyp barýardy. Muňa hayran galan iş ýakma tentekler uly gogur turdypdyr. Bu nädip diýir galyka? Diýir galyp galman, näme biz onu öldürdükmi? Ölüýün dirildik bilen adam öldürüp bolarmy? Gowsy çyndan dost bolan bolup, muň elinden malyny alyp öldürelýän. Ine munyň mamla gitdiýip, oň ýyzyna ýetipdirler. Olaryň biri mulakat bilen "Halifa, goýun nirden aldyň?" diýip soratdy. Muny şu padşah berdi. Şu gedek sizem maňa ak kürek bilen kömek etdiňiz, sag bolun. Biz sana nädip kömek etdik? Häl aýdyşym ýar edi. Çuwaly daşdan watdyňyz da. Daşdy zyňan bolsaňyz, padşaň ýaşaýan çuňlugyna ýetip bilmän gaýyp çykardym da, goýunsyz galardym. Sahy diýem, şo padşah aýdaýdyňyz. Barana bir sür goýun berip otyr. İş ýakman tentekler, birem barelyň oň ýanyna. Hemmämize bir sür gerenlidi ömrümüze yeter diýip, hyrra ýyllaryny aýdypdyrlar. Häl kere degirmennenem ulu daşlary eltip, bir-biriniň biline baglapdyrlar da, özlerini deňiziň iň çuň ýerine oklapdyrlar. Olaryň şu padşahynyň ýanyna ýeteni ýetmäni belli däl, ýöne şey diýip, dana ýigit içgara tenteklerden ýygypdyr.